Türkmenistanyň iri şäherlerinde elektrik energiýasy we suw üçinçiligi dinç günlerinde ýygy-ýygydan kesildi. Aşy yssyk howada iladyň toksuz we suwsuz galýan wagty ençeme sagatdan birnäçe güne çenli uzady. Azatlyň habarçylary Balkanawat, Türkmenbaşy, Mary we Aşgabat şäherlerinde soňky günlerde ýüze çykan ýagdaýlar barada habar berýärler. Maryda şu günler howanyň temperaturasy 50 gradusa çenli gyzýar. Transformatorlar ýygy-ýygydan hatardan çykýar. Marynyň Garawun Bayramaly Türkmen galy etraplarynda dinç günlerinde ýaşaýyş çaýlarynda tok ençime sagatlap ortaça 10-12 sagatlap bolmandyr. Yerli ýaşaýjylar ıssydan jaýlaryň içinde durup bolmaýanlygyny gürrüň berdiler. Adamlar sowudyjylary islemän soň dasara çykyp baglaryň köleğinde, jaý diwarlarynyň köleğinde janlaryna yer tapman, ýalyn üwüsýän gyzyň howada oturdular. Egnisklerini hem suw bilen öllläp mydar etmekçi boldular. Dip yerli ýaşaýjylaryň biri 28-nji ýylda bolan ýagdaýy suratlandyrdy. Habarçymyz jaýlaryň diwarlarynda kölegeli ýerlerde termometriň şu günleri 50 gradus gyzgyny görkezýänligini aýdar. Tok edarasynyň işärleri howanyň gyzmagy bilen baglylykda öz işleriniň köpelenligini, tok geçiriji siýimleriň gyzyp aşağı sallanýanlygyny, üzülýänligini, transformatorlaryň sanynyň çykýanlygyny görüň berdiler. Tok üçinçiligi ýoly goýulan soň ýene kän wagt geçmänke täzeden söýnýär. Tok edarasynyň işärleri gize ýatman tok üçinçiligini ýoly goýmaly bolýarlar diýip anonim gürleşen elektrik öňçe ýerli bilermen aýtdy. Mary şäherinde hem tok ýygyderlik kesilýär. Şäher ýaşaýjylary beton jaýlarynyň otoglarynyň içinde oturar ýaly däldigini aýdarlar. Howa gaty gyzýar, sowadyjy kondisioner işlemese beton jaý çalt gyzýar. Hatda ýokarky gatlarda ýaşasak hem penjereni açsak şemal gelmeýär. Biz çağalary alyp daşary çykdyk, sebäbi öýüň içinde demalar ýaly bolmady. Emma syrkow halda ýatan garrylarymyz ýerinden galyp bilmän soň öýüň içinde "Vay diriligme gowruldum" diýip ýalaňaçlanyp ýatmaly boldular. Dip Marynyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Maryly Zenan 28-nji ýylda agyz suwunyň hem keselenligini ýaşaýjylaryň uzakly gün suwsuz galandygyny aýtdy. Şäheriň suw edarasy suw üçinçiliginiň kesilmegini ýarlylan turbanyň bejerilýänligi bilen düşündiripdir. Balkanawatda bolsa howanyň 45 gradusa ýetýän günlerinde vilayet merkezinde hem Kenariyaka Türkmenbaşyda elektrik togynyň kesilmegi bilen bagly wakalar ýygyderlik häsiýete eý bolupdyr. Elektrik togy vilayet merkezinde her gün azyndan 5 tapar ketilýär. O ýerlerinde tok birnäçe sagatlap bolmaýar. Dip Balkanly habarçymyz aýdar. Häkimetler ýaşaýyş çaýlarynda elektrik energiýasynyň kesilmeginiň sebäplerini resmi derejede düşündirmeýärkä, Balkan vilayatynyň elektrik energiýa pudagynyň bilermeni munyň sebäbini tok tyşytlamak çäresi bilen baglaşdyrýar. Elektrik togynyň daşary ýurtlary eksporty üçin içerki sarp edijileriň togyny tyşytlamak maksady bilen her gün vilayatda jemi 1 sagat elektrik togyny öçürmek arkaly tyşytlamak hakda Aşgabatdan her vilayata tawşyryk geldi. Dip adyny agzamazlyk şerti bilen yerli bilermen aýtdy. Şeýle-de bolsa Balkan vilayatynda elektrik energiýasyny tyşytlamak boýunça çärelerin eýem 2 aý bäri dowam edýänligini habarçymyz belliýär. Elektrik energiýasyny tyşytlamak maksady bilen vilayet merkezindäki uly detgalarda gijelerini elektrik togy indi 2 aý bäri berilmeýär. Merkezi kitaphanada binanyň dasyny ısklandyrýan çyralar, vilayet merkezindäki Başbaýdak meýdançysynyň çyralary 2 aý bäri ýanmaýar. Vilayet merkezindäki ähli reklama monitorlary we hatda prezidentiň suratyny görkezýän 3 tane uly monitor hem islemeýär. Dip Balkandaky habarçymyz aýtdy. Bu aralykda Balkanawadyň we Türkmenbaşynyň şäher hem etrap elektrik üçinçilik we energiýa gözükçülük karhanalary bergedar hojalyklary elektrik üçinçiliginiň kesmek boýunça işlerini geçirdi. Balkanawatda köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň birnäçesinde şenbe ýekşenbe dinç günleri bolanlygyna garamazdan tog üçin bergisi 30 manatdan geçen hojalyklaryň togyny kestiler. 2 günde jemi 250 çemesi hojalygyň elektrik togy kesildi. Dip yerli ýaşaýyş azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä käbirleriň aýlygyň hem pensiýalaryň gelmegine garaşyň diýip eden haýyşy elektrik işgärlerine täsir etmändir we olar özlerine berilen tapşyrygy berjaý etmelidigini aýdypdyr. Howanyň 45 gradusdan geçýän günleri sowadyjy bolmasa ýaşamak gaty kyn. 1-nji awgustdan soň pensiýamyz gelse töler siýsek
dinlenmedi. Dip Balkanly pensioner gurrun berdi. Dinç günlerinde Aşgabatda birnäçe etrapçanyň ýaşaýjylary susuz galdy. Parahat 7 drop 3 ýaşaş toplumynyň 26-njy, 27-nji, 28-nji, 29-njy, 30-njy we 31-nji nomerli jaýlarynda soğuk we kızgın suw üçünçüligi ketilip birnäçe günläp ýygyna berilmändir. Öý dolandyryş edaralaryında gazu işleriniň geçirilýänligi aýdylypdyr. Kıyın ýagdaý işe gitmeli, ýugunmak üçin, gap-gaşlar ýuwmak üçin, nahar bişirmek üçin suw gerek. Geçen ýyllar suw kesilenine uly suw maşinlary getirilip paýlanardy. Ýöne bu tomuz olam ýok diýip ýaşaýjy gurrun berdi. Aşgabatlylar agyz suwuny satyn almaly bolýanlygyny we munyň köp maşgalalaryň büdjetine agram salýanlygyny aýtdylar. 20 litrlik suwuň bahasy 140 manada çenli barıp ýetýär. Merkezi bankyň kursu boýunça bu 40 Amerikan dollaryna barabar. Aşgabatyň 30-njy mikroraýonunda hem uzak wagtlap suw bolmandyr. Raýatlaryň sosial ulgamlarda paýlaşan habarlarynda dinç günleriniň dowamında ýaşaýyş jaýlarda suwuň 2 günläp bolmanlygy aýdylýar. Sosial ulgamlarda postlarda tölegleriň talap edilýän wagtynda häkimetleriň suw üçünçülük borçlaryny berzaý etmeýänligine nägililik bildirilýär. Türkmen resmiýetleri we döwlet habar beriş serişdeleri ilatyň suw we tok bilen üçünçüliginde ýygy-ýygydan ýüze çykýan bökdünçlükleri agzamaýarlar we ilata hiç hili düşündürüş bermeýärler. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde gapyma-gapy aýlanyp raýatlardan çağalarynyň köni oku eswaplaryny we eşiklerini bermegi soraýan enatalaryň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde muallimler enatalary bu ýyl mektebe başlajak çağalara oku eswaplarynyň sowat berilmejekdigini duýdurýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 29-njy iýulda Balkandan we Lebapdan maglumat berdiler. Geçen hepde meniň gapym dynusy kakyrly. Gapymy açanymda agam çağalaryňdan geçen ýyldan galan mektep eşikleri, torbasy, gutarmadyk galam, uruçka bolsa beräý diýip ýalbarýar. Dip Türkmenbaşly ýaşaýjy başdan geçiren ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Ol özüniň öýlenmändigini, çağalarynyň hem ýokdugyny aýdanda onda enatalaryň özünden pul kömegini soraýandygyny hem sözüne goşdy. Meniň gaty rehmim gelip ýagdaýym çatdygyndan kömek edýärni ýa-da ýagdaýymy düşündirip uğradýaryn diýip ýaşaýjy bellidi. Günbatar welaýatda çağalarynyň oku üçin kömek soraýan enatalaryň sanynyň gözgörteli köpelmegi Türkmenistanyň orta mekteplerinde täze 2024-nji 2025-nji oku ýylynyň başlanmagyna bir aýdan gowrak wagt galan mahalyna gawat geldi. Habarçymyz enatalara çağalaryny 1-nji sentýabrda başlajak täze oku ýylyna taýýarlamagyň, şol sanda oku eswaplaryny we egin eşikleri satyn almagyň takminan 2000 manada düşýändigini aýdýar. Bu serişde orta girdejili hojalyklar üçin hem uly maddi çykdaja ýöne güzören eklenji ýyl saýyn agyrlaşan maşgalalar üçin hasta ýiti urgu bolýar. Gapyny kakyan enatalar köplenç özleriniň zähmet birjasynda 4-5 ýyl bäri iş sorap nowata durandyklaryny, ýöne iş bilen üpçün edilmeýändiklerini aýdýarlar diýip Türkmenbaşly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Şu günler çağalaryna oku eswaplaryny satyn almak meselesi Lebaply enatalaryň hem öňünde keserip durýar. Türkmenabadda muallimler enatalara bu ýyl mektebe başlajak çağalara oku eswaplarynyň sowat berilmejekdigini duýdurýarlar. Muallimler çağatyny mektebe ýazdyran enatalara bu ýyl şu tejribäniň goý bolsun edilenligini aýdýarlar. Olar bu barada welaýatyň bilim müdirligi tarapyndan maglumatyň gelip gowşanlygyny duýdurýarlar. Dip çağasy şu ýyl mektebe başlaýan Türkmenabadly ene anonim şertde aýtdy. Ol munyň bilen bagly özlerine ýörite sanawyň hem gowşurlandygyny, onda çağalaryň haýsy oku eswaplary bilen üpçün edilmelidiginiň görkezilendigini hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri we mediasy çağalaryň bagtyar zamanında ýaşaýandygyny ýyzyna tekrarlaýarlar. Ýöne ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Döwlet tawsyrygy esasyna şaleken hojalyklaryň suw zerurlyklarynyň ýöneki adamlaryňkydan ileri tutulmagy daha şowly daýhanlaryň nägileligini güýçlendirýär. Häkimlik olara ilkinji ornuny döwlet meýilnamasynyň durýanlygyny aýdypdyr. Sevitdäki şaly meýdanlarynyň ählisi resmi habara görä Saparmurat Türkmenbaşy adynaky etrapda ýerleşýär. Bu ýerde şalyň ýokary hasyl almak üçin zerur şertleriň ählisi göredilenip döwlet metduwaty aýdýar. Mundan öňki ýyllarda bu etrapda 8000 hektardan gowrak ýere şaly ekilip
35-40 min tonna salan ýanlygy habar berilipdi. Ýöne bu diýilýän şertleri yerine urunan habarçy etrawyň esasy iki daýhan birleşiginiň ýeti suw ýetmezçiligi bilen ýüzbey bolýanlygyny, Haniyap kanalından bir näçe etrawyň üstünden geçip gelýän suwuň ören azlygyny aýdýar. Habarçy bilen anonimlik şertinde gurlaşan çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Saparmurat Niýazow we 27-nji oktýabr daýhan birleşikleriniň şaly meýdanlaryndan alınmaly hasyly howpawanýar. Suw ýetmezçiligi öňkü ýyllarda hem bolşýaly ýöneköy adamlaryň ekinleriniň, şol sanyny bellik ýerleriniň hem suwdan kesilmegine alyp gelýär. Etrap häkimligi beýleki daýhan birleşikleriniň we daýhanlaryň ekinlerini suwdan kesýär. Adamlaryň gapydaky mellek ýerlerine eken gawun, garpyz, ak jöwen, mekke jöwen, pomidor ýaly ekinlerini hem suw berilmeýär. Köp adamyň mellegindäki 5-10 sotuk ýerine eken şaly ekinlerini hem traktor alyp baryp sökdürýärler. Diýip yerli ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Aýbegur Goşohowly, Peşanaly Depe, Asır Kakabayew, Şamahy, täze durmuş daýhan birleşiklerinde ýaşaýjylaryň hususy mellek ýerlerine barýan suw kesildi. Şaleken gozalyklary anyklap ekinlerini söktürmek, jerime salmak kampaniýasy başlandy diýip bu maglumaty aýry-aýrylykda gurlaşylan bir näçe adam tasdik etdi. Olar bu kampaniýanyň häkimiň beren buyrugundan soň başlananlygyny aýtdylar. Goşohowly we Aýbegurda ýaşaýan we bir-birinden habarsyz iki çeşmenin tasdiklamagyna görä, owalardaky melleklerini şaleken adamlaryň sanyny düzdürmek üçin yerli arçynlyklarda howpsuzlyk gullugynyň agentleri diýip bilinýän adamlary ulanýarlar. Mesele adamlaryň mellek ýerlerinde saly ýa başga bir ekin ekmeginde däl, mesele suw ýetmezçiliginde. Bu mesele mydama diýen ýaly bolýar, emma häkimetler Saparmurat Niýazow we 27-nji oktýabr daýhan birleşiklerinde döwlet tawsyrygy esasynda ekilen saly ekinleriniň suw ýetmezçiligini raýatlaryň hasabyny çözjek bolýarlar. Diýip yerli hünärmen aýtdy. Bu etrap Haniyap kanalynyň suw içýär. Ýöne bu kanalyň suwy köp dälip sebitdäki habarçymyz aýdýar. Haniyap kanaly bollumsaz, könrgönç, kanaldan bölünip akýan Waz kanaly arkaly Akdepe etraplarynyň üstünden geçip iň soňunda Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna gelýär. Şu hili ýagdaýda suw gelýän etrawyň daýhan hojalyklarynyň şalçylyk üçin ýörüýteleşdirilmegi oýlanşyksyz diýip yerli hünärmenleriň biri aýtdy. Ýöne bu ýerde adynyň aýdylmalygyny soran hünärmeniň pikirçe suw ýetmezçiliginiň gapdalyna garnaşparazlyk we ýokarda arka tutunmak meselesi hem bar. Saparmurat Niýazow we 27-nji oktýabr daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylary ozal häkimetde uly wezipelerde islan garyndaşlaryna arka tutunýar. Bu arka owadaky saly kärhanasynyň ýolbaşçysyna hem degisli diýip yerli hünärmen aýtdy. Adatlyk radiosu arkaly Aşgabatdaky häkimetlere seslerini eşitdirmek isleýän daýhanlar yerli häkimetlere arz şikaýet edip gödek jogap alanlyklaryny aýdýarlar. Häkim birinji nowatda döwlet plany esasynda şaly ekilen ýerleri suwarmaly. Nira arz etseňizem kanaldan ýapdan akýan suw diňe hökümete degişli diýdi. Diýip adatlygyň yerli söhbetdeş aýtdy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan kärenneçiler mundan öň döwletiň şalekgen adamlary ala tutmagynyň ozaly döwletiň öz üçin ziýan bolýanyny aýdypdylar.